Hemmä salam dostlar, janyňyz sagmy? Daşoguz şäher diagnostikanyň ýanynda biz şu wagt dördünji mekdep tarapa geldik. Bu ýerdenem aýak massažorymyz nesip edenden häzir ýene-de bir maşgalany begendirmäne geldik dostlar. Ine dördünji mekdep. Göresi gelenler dördünji mekdep ine. Ýaşuly adam ony begendirýär akdygynyň adyndan. Dawayt. Essalamualeýkum. Ýagşymysyz? Sabır atanyň ýumuşy. Sabır ata. Essalamualeýkum. Ýagşymysyz Sabır ata? Sagmysyz? Janyňyz sagmy? Akdygyňyz adyndan geldi. Akdygyňyz adyndan. Salam aleýkum. Rossiýadan iberdiler. Bismillah, getdik. Hawa, dur, gyzyklydy. Gyzyklydy, gyzyklydy aýagyňyz. Ya gyzyklygyny bilemem da bu kaşyjak kayacak da. Niçik eken? Görýän, görýän. Boğadyňyz zatmyň? Ha. Kim wagt oturmaly indi munda? Indi bu 15 minut işleydi özü. 15 minutdan soň öçedi. Hawa, özüňiz öçürseňiz hem bolady bu ýerden knopkadan. Dan. Ine bu üçüncüsü gyzdyrady aýagyňyz teýini. Ine. Arkaýyn nete beresiz. Taň içine oturyp masaj etdire beresiz. Toka dakasyz gelip knopkasyny basasyz işleydi. Onsoň arkaýyn oturasyz. Ine. Bu ýer çykamaz. Olsun bunu basmagym birinji. Awaň birinjini basasyn. Awaň ýanan. Bir, iki, üç ýanar eken, he? Awaň üçüsi ýanady. Muny bassaňyz gyzdyrady iň ýokary. Birinji skor, bu ikinji. Awaň bula skorsta ine. Ikinjige ötüresiň şunda bine. Hozir içeri alyp indi. Azy ikinji skorsta durupdy azy. Üçünjisi de degen bu. Ine üçünjisi ine ine üçünjisi indi. Ine. Awa. Awa. Imunda da bilesiz. Aşakkını öçük koyup bilesiz yine. Gördünüz? Doktor doktor. Kaçını öçürdünüz abi? Ağzım bunu bastım yine. Ortan yok. Ortan öçürdünüz mi? Awa bunu bastım. Avan aşakını öçüredi lan bu. Bu yukarını işletedi. Yan baş yan baş. Ava yan başını işletedi ava. Mış. Ayak ucu gerekimiz yan Ava. başı kolay Qaysısını netseniz hem özünüz öçük koyup bilesiz lan. Ana şundan. 15 minut mu? Ya şunu bir işletdiniz mi 15 minuttan keyin öçedi özü. Karşısında başladı. Avan günde bir gezek oturasız yatmasdan elde gül dinetedi ayakınızı. Ana. Yaňy aýdyp oturyp gerek miydi bu zat ben oturup görgenden keyin. Ya bize gerek bize gerek zaten köp. Ava. Ben şimdi raskot neye gerek? Özü gezip üylendirecek ben bana. Maaş Nesip bolsa üylendiresiz. Nesip bolsa gelse. Nesip bolsa. Qani bu aktygyňyza bir zatla däweriň. Özüňizi içindeki içiňizdeki zatlan aýtyň. Beni kahraman gerçek o tuttu. Hemen karşısına çakmam, yutmam. Yaxşı. Açıl oğlum, ah çıkım. Sağ ol. İbrahim, tezerek gelin toylarında oturmak bana müyesser etti, hizmet etmek. Senden bir aksi çok görmek müyesser etti İbrahim. Kişi kelimine bereket versin, rızkı rızkından versin İbrahim. Yüreğin kızı işlerine omet dileyim. Eğer ilacımıza bir tezerek gelene usul tap. Tezrak üylendirikden. Ben bir karnımda bir boynu inem damlıyor. Başka ne yok? Kelle topu şimdi hazır. Nesip bolsa geledi yakında. Nesip bolsa. Rahmet bu eke işlere geldi. Sağ Sağ olun. ol. Sağ olun. Şekerimiye bereket versin, rızkı rızkından versin, güç kuvvet versin kollarına. Amin. Az abraydan versin. Amin. Sağ olun. Aa, Sağ olun. Bu eke yiğitlere de rahmet. Ulan soylandım kaçsın. Amin amin. Aytkanıňyz gelsin. Yaş oldu. Aýaklaryňyz timmit bok gelsin. Ýügürip ketin. Ya ayaklar zorlanır. Yani 15 yaşarman değil mi? Ya, ben yok da ya burası ya uzak gerek de ya falan. Ha. Şu kellere şu başta atıyorlar. Aytıp bering bir. Atajan aktygyňyza. Ay, Hudaýym bagtly bolgaý Hudaýym. Sag-aman gelgeý Hudaýym, saglykda görüşgeýimiz Hudaýym. Şu bir ermanym şuny öýlendirip toýuny görsem, şunda ermanym ýok. Hawa. Sag-aman ýüz. Sag-aman ýürgeý Hudaýym sag-aman öýlentirgeýmiz Hudaýym. Şuny eldinde bir oýnap bir humardan çykyp şuny näsini görsem toýuny görsem şuňdy wagtym hoş Allaga şükür hemme çikinden netme wagtym hoş hemme çikinden Hudaga şükür Nesip bolsa aýdyp odatdy öýlenmege gelemen de odatdy nesip bolsa. Eý bilmän. Nesip bolsa gelemen de odatdy. Hudaý mende bir sagaman. Şu biraz 74-de diýdi, şu işläp ötdi bu. Vay vay ne iş ötüyor bu. Awa gelemen diýdi. Nesip bolsa.